Türkiýede okumak isleýän Türkmenistanyň raýatlary dokumentlaryň dürli resmi namalaryň ýençemesini suratlary we bilýedi öz içine alýan sanawa görä talaby berjä edip Aşgabatdaky Türk elçihanasyna ýüz tutmaly. Bu barada habar beren onlaýn neşirleriniň maglumatlaryna görä zerur dokumentlaryň sanawy Türkiýanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň öňündäki bildiriş tahtasynda ýerleşdirilipdir. Türkiýe türkmen raýatlarynyň okuw ýa-da zähmet migrasiýasy üçin iň köp saýlaýan ýurtlaryndan biridir. Türkmen News Kararsy neşriniň belleşýäli indi Türkiýedäki uniwersitetlere giren türkmen studentleri diňe köp sanly kagylary ýygnap terjime etdirip, olary zerur edaralarynda tasdikladanyňdan soň okumaga gidip bilerler. Türkiýe student wizasyny almak üçin talap edilen resmi namalaryň doly sanawy 10 maddadan ibarat bolup, adatan kiýetlerden hem esasy dokumentlerden daşary dörli mali hatlaryny we himayet bermek baradaky hatlary şeride okuwny dowam etdirjek bolan studentlaryň mundan öň alan bahalarynyň kitapçasyny öz içine alýar. Yarım resmi türkmen portal onlaýn neşri student wizasyny almak üçin talap edilen kagydlaryň doly sanawyny çap edipdir. Sanawa görä Visa.gov.tr saytyndan onlaýn anketa doldurmaly. Türkiýedäki uniwersitetde giriş haty we onuň göçürmesi tapşyrylmaly. Okuyan studentler üçin 3-nji, 4-nji we 5-nji kursda okuyan studentler üçin student kartaçkasy we sınıf kitapçasy bolmaly. Türk raýatynyň türkmen studentlaryň okuw üçin mali çykdyjylaryny öz içine alýanlygy hakynda haty ýa-da enatasynyň iş ýerinden aýlyk hakyny görkezýän resmi nama şeride enatanyň türk diline terjime edilen gübä geçiş kepilnamasy talap edilýär. Orta bilim şahadatnamasy we onuň göçürmesi Türkmenistanyň raýatynyň daşary ýurt pasporty we Türkmenistan raýatynyň umumy pasporty hem bu dokumentleriň nuskalary şeride dalaşýar 18 ýaşdan kiçi bolsa daşary ýurtda okumak üçin Türkmenistanyň Adalet ministrliginde we Türkmenistanyň daşary işler ministrliginde tasdiklanan razyçylygy bolmaly. Şeride daşary ýurda seýahat etmek üçin lukmançylyk, ätýaşlandyryşy we Türk howa ýollarynyň satyn alynan ýa-da bron edilen bileti Türkmen raýatynyň Türkiýede okumak üçin student wizasyny almagy üçin talap edilýär. Barlykda Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda ýygyderlik howa gatnawy ýok. 2 ýyldan gowrak ara kesmeden soň Türkmenistan may we iýul aýlarynda Dubay we Orsiýanyň 2 şäheri Gadana we Moskwa uçar gatnawlaryny böleklerini dikeldi. Awgust aýynyň ahyrynda Germaniýanyň Frankfurt şäherine uçar gatnawyny ýola goýdy. Emma ýüzlerçe müň türkmen raýatynyň ýaşaýan ýurdu bolan Türkiýe diňe hökümet tarapyndan guralan ýörite charter uçuşlary gatnaýar. Soňky aýlarda Istanbulyň aeroportunda öz-özünden ýygnanan ýüzlerçe türkmenistanlynyň nägililik çykyşlaryna soň häkimetler charter uçuşlaryny ýygjamlaşdyryp hepdere 2 ýedek amala aşyrmagy wada berdi. Emma adaty uçar gatnawyny ýola goýmady. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň maglumatlaryna görä, ýurtda kanuny taýdan ýaşaýan daşary ýurtluklaryň arasynda Türkmenistanyň raýatlary 2-nji ýerde durýar. 2022-nji ýylyň may aýynda neşir edilen maglumatlara görä Türkiýede jemi 241 müň türkmen raýaty resmi taýdan ýaşaýar. Olardan student wizasyny alanlaryň sany 9,5 müň adam çemeti. Deňeşdirmek üçin 2019-njy ýylda Türkmenistanyň 17 müň çemeti raýaty türk uniwersitetlerinde okuýardy. Soňky ýyllarda pandemiýa sebäpli uçuşlaryň ýatyrylmagy bilen baglanyşykly dören kynçylyklardan başga da raýatlar ýurtdan çykmakda häkimetleriň ýolagçylary uçarlardan esasy düşürmegi ýaly türli päsgelçiliklere sedebar boldular. Türkmen News howa gatnawynyň böleklerini täzeden başlanmagyna soň Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň ýolagçylary uçarlardan düşürmek tejribesine gaýdyp gelenligini habar berýär. Maglumatda hususan da daşary ýurt uniwersitetleriniň Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan tasdiklanan sanawyna goşulmadyk okuw jaýlarynyň studentlerine ýurduň daşyna çykmagynyň gadagan edilendigini ýazýar. Mundan öň Türkmen News Orsiýada gitmekçi bolan 4 studentiň 11-nji awgustda Moskwa barýan uçurdan düşürilendigini we olaryň okuwa giren uniwersitetleriniň tasdiklanan sanawyda ýokdugyny habar berdi. Soňra neşir 23-nji awgustda 2 abituriýentiň Moskwa barýan uçurdan düşürilendigini, olaryň biriniň Orsiýanyň hökümetiniň kwotasy boýunça büdjetiň hasabyny bilim almak üçin Orsiýada gitmekçi bolandygyny habar berdi.
Mara vilayatyny büdjet işgärleri Garagum, Türkmengalar we Sakarçaga ýaly Sewit merkezinden daşda ýerleşýän etraplara ýatymlyk paýta ýygmagy uruldylýarlar diýip Mara vilayatyna habarçymyz 2 sentýabrda habar berdi. Her edaradan 15-20 adam paýta ýygmagy urudylýar. Ýöne ýygyma öz ornuny derek hakyny tutma adamy berýän işgärler 500-600 manat meşburyny nagd görnüşine töle geçirmeli bolýarlar. Türkmenistanyň hini resmi taýdan badalga berilmedik nobatdaky paýta mövsümi iş ýüzüne 1 awgustda başlady. Azatlyk radiosynyň habarçylary 11 awgustda Balkan vilayatynyň günorta günnäre etraplaryndaky döwlet edara kärhanalaryna zähmet çekýän büdjet işgärleriniň mejburi ýagdaýda paýda meýdanlaryna sürilýänliklerini ýa-da öz ornuny hakyna tutma adamy bermäge mejbur edilýänliklerini habar berdi. Şonun bir hepde soň ýoly tönlüp paýtaçylar ýygmagy girişdi. Azatlygyň habarçylary ýurdun günnäger sebäplerini büdjet işgärleriniň ýygyma çekilýänliklerini 23 awgustda habar berdiler. Munyň ýa-da häkimetler awgustyň soňky hepdesinde Mara vilayatynyň büdjet işgärlerinden paýta mövsüm münasibetli pul ýonap başlady. Insan hukuklaryny goraýjy halkary gurumlar Türkmenistanyň paýta önümçiligine mejbur zähmetten peýdalanylmagyny tanqid edýärler. Türkmen Nökot News we Türkmenistanyň Kronikasy garaşsyz neşirleri halkara paýta kampaniýasy bilen birlikde 18-nji ýylda Türkmenistanyň paýtaçylyk puwdagyny mejbur zähmete jemgyýetçiligiň ünsüni çekmek üçin ýörüýte webinar geçirdi. Türkmen paýta hasylyna döwlet tarapyndan mejbur zähmet we global üçinçilik zynjirlerine mejbur zähmet esasyny öndürilen Türkmen paýtasynyň tewekkelçiligi atly webinarda 2021-nji ýylyň paýta mövsümine Türkmen hökümetiniň büdjet işgärlerini paýta ýygmagy ýa-da muňa alternativ hökmüne ýygymy pul goşandyny goşmagy mejbur edenliklerini gytaldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 sentýabrda Mara vilayatynyň beren habaryna şeýle tejribeleriň 2022-nji ýylyň paýta mövsümine hem gyşanyksy dowam etdirilýänini habar berdi. Paýta mövsüminiň dowamyny büdjet işgärleri her ay zähmet haklarynyň epesli bölegini paýta ýygymyna tapşyrmaly bolýarlar diýip büdjet işgärleri aýdýarlar. Eger pul töläp bilmeseň özüň ýatymlyk paýta ýygymyna gitmeli bolýarsyň. Ýygyma ýatymlyk gitmek üçin ýanyň bilen iýmitiň alyp gitmeli. Ýatjak ýerin üçin pul tölemeli bolýar. Üstesine maşgalaňdan aýraçylykda bir näçe gün geçirmeli bolýarsyň. Baran ýerine ýaşaýyş şertleri oňaýsyz. Şol sebäpden büdjet işgärleri öz deregini hakyna tutma adam iýberenini oňat görýärler. Ýatymlyk paýta gitmeligi üçin kardanmalanma bolsa pul tapyp edara başlyklaryna berýärler diýip büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bulardan başga da Azatlyk radiosynyň habarçysy merkezlere ýakyn gowaça meýdanlarynyň töweregine büdjet işgärleriniň nobatçylyk çekdirilýänligini habar berýär. Şol bir wagtda edara kärhanalarynyň ýol başçylary her diňç günlerine paýta ýygmagy bilen adamlara gödäwçilik etmek üçin gowaça meýdanlaryna barýarlar. Büdjet işgärleri paýta mövsümi oturýança şeýle dowam eder. Dekabrın ortalaryna çeýle pul tekleri galmaz. Öz nägileliklerini hem görkezip bilmeýän işgärler sessiz paýta ýygmagy ýa-da pul tapşyrmagy ýyllar boýy dowam etdirýärler diýip büdjet işgäri gurrun berdi. Şu ýyl Türkmenistana 580 000 hektar meýdana gowa çekildi we ondan 1.250 000 tonna paýta hasylyny öndürmek gödeňine tutulýar. Türkmenistanda täze okuw ýylynyň başlanmagy bilen Aşgabatyň orta mekdeplerinde sapaklar global pandemiýadan öňkü tertipde okudylyp başlandy. Şol bir wagtda klasslarda okuwçylardan maska dakynmak talaby saklanyp galýar. Bu aralykda hökümetçi Türkmen portal neşiri ýurdun bilim edaralarynyň sanitariýa düzgünleriniň berjaý edilmegine gödäwçiligi güýçlendirjekdigini habar berýär. Paýtagtyň ençemi orta mektebinde şol sanda 55-nji mektepde sapaklar global pandemiýadan öňkü tertipde okudylyp başlandy. Okuwlar 2 smena görnüşinde geçilýär, klasslary 2-e bölmeýärler. Sapaklar 45 minut dowam edýär. Okuwçylar we muallimler karantindan öňkü okuw tertibiniň gaýdyp gelenini ören begenýärler diýip efirde atlandyrylmasylygyny soran Aşgabatly ene 2 sentýabrda Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýurdun orta mekteplerinde okuw terbiýeçilik işiniň guramaçylygy boýunça karantin düzgünleri barada ilkinji gezek 2020-nji ýylyň awgustunda habar berildi. Bu habar ýurtda virus bilen kesellenýänleriň we ondan ölýänleriň köpelýändigi baradaky maglumatlaryň fonunda peýda bolupdy. 2020-nji ýylyň 1 sentýabrynda güýje girdilen şol düzgünlere laýyklykda mekteplerde maska giýmek rejimi girdildi. Okuwçylar sınıflarda bir-birinden 2 metr aralykda oturdulyp her sınıfyň okuwçy sany
sany 15 okuwçy bilen çäklendirildi. Şeýle-de 1-nji sınıflar üçin sapagyň dowamlygy 25 minut, 2-nji sınıfdan 4-nji sınıfa çenli okuwçylar üçin 30 minut, uly klasslar üçin 35 minut edilipdi. Habarçymyz paýtagtyň käbir mekteplerinde şol sanda 44-nji mektepde okuwlaryň 3 smena görnüşinde okudulmagynyň dowam edýändigine, ýöne sapaklaryň 45 minuta uzaldylandygyna aýdýar. Sapaklar ähli mekteplerde erden saat 8:30-da başlanýar, saat 12-de ulyrak klasslar gelýär, saat 13:30-da bolsa iň ýokary sınıflar mektebe gelýär. Diýip bilim işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Şol bir wagtda pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda koronawirusyň ýeki hadisasynyň da hasaba alynmandygyny erjellik bilen tekrarlayan türkmen häkimetleri okuwçylardan klasslarda maska dakynmagy dowam etdirmegi talap edýärler. İşgärlerden we okuwçylardan mektebiň çäginde maska dakynmak talap edilýär. Muallimler we okuwçylar okuwdan soň köçede maskalaryny çykaryp bilýärler. Bu düzgün käbir mekteplerde bir, käbirlerinde de formal ýagdaýda berja edilýär. Diýip bilim işgäri aýtdy. Bu aralykda hökümetçi Türkmen portal neşri ýurdun bilim edaralarynyň sanitariýa düzgünleriniň berja edilmegine gözegçiligi güýçlendirjekdigini habar berýär. Neşir 1-nji sentýabrda çap eden habarynda okuwlaryň adaty tertipde alınıp barylýandygyny tasdiklap, bilim edaralarynda agyz burun örtükleriniň ulanşynyň gözegçilikde saklanjakdygyny hem belleýär. Maglumatda bu karara Türkmenistanda keselleriň ýaýramagyna karşı göreşýän adatdan daşary toparyň 2022-nji ýylyň 6-njy iýulynda geçirilen mejlisinde gelinendigi hem aýdylýar. Toparyň 21-nji awgustdaky mejlisiniň çözgüdüne laýyklykda mekteplerde sanitariýa, arasaçylyk, gigiena we öňüni alyş ýansızlandyryş işleri hasta güýçlendirilýär diýilip habarda nygtalýar. Türkmen hökümeti 2020-nji ýylyň martynda koronavirus pandemiýasy bilen baglykda girden karantin çäklendirmelerini şu ýylyň iýun aýynyň başynda goşudyp başlady. Şondan soňra maska talaby diňe köpçülikleýin transport serişdelerine we ýapyk jemgyýetçilik binalaryna degişli edildi. 1-nji sentýabrda marda habarçymyz ýapyk binalardaky ýagny mekteplerdäki maska talabynyň kiçi ýaşly käbir okuwçylar üçin howa ýetmezçiligine ýol açýandygyny, sapaklarda huşuny ýitiren çağalaryň köp bolandygyny habar berdi.